Murat salam, siz häzir nirede we näme diýersiňiz? Salam, men häzir bütün dünýä sağlyk goraş gurmaň öňünde Jenewada ýürütülýän protest geçirýän Türkmenistanyňky koronawirusyň erkek ýagdaýda ýaýanlygy we mümsalyanlygy barada signal ýetirjek bolýan gatygysal ýagdaýda Türkmenistana komissiýa ugrulup Türkmenistanyňky epidemiýaň möçberini tasdiklamak için. Men bäde ýeközüm muňa ýanky ýekelik protest diýdi, solo protesti. Bütün Dünya Sağlyk Guramasyndan ýa-da geçip barýan adamlardan sizin geçiren piketiňize gyzyklanma boldymy? Hawak bir topar adam gollaw maňa berdi. Hökman aýtmaly. Biri ýalňyza oturup meňe gülüşip, men düşünemok diýe 20-nji asyrlarda şu ýaly diktatura döwletleri, şu ýaly maglumatlar gizläp, koronawirusyň ölümlerini gizläp, epidemiýa ýaraýan wagty döwletleriň bardygyny men hiç düşünemok diýe. Murat, bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň resmiýetlerinden ýa-da işgärlerinden ýanyňyza çykyp, siziň şu ýerde näme bilen meşgullanýanyňyz bilen gyzyklanan boldymy? Resmi taýdan gyzyklanan bolmady ýöne men şu ýerde durumda AB'de geçen adamlar, işgärler meni gollap geçdiler, hökman durup dakansa bütün gollap geçdiler. Murat, siz bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň binasynyň öňüne gelmezden ozal Birleşen Milletler Guramasynyň edara jaýynyň öňünde hem bolduňuz. Nähili geçdi siziň piketiňiz şol ýerde? Men Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukugyny goraýan bölüminiň öňünde Jenewada ötün berýän boldum, ýanky munyň bir kaýygan. Şu günem boldum. Şu ýerde adamlar gelip sorýa, men onu düşündirýän geň görýärler. Näçe bu guramalar şeýleden okşy zatlar diýip. Menim olary düşündirdim, ine men şoň üçin şu ýere geldim. Şu guramalaryň ünsün çeker ýaly. Ýani Türkmenistanyň bolýan sosial katastrofany, ykdysady katastrofany, siýasatyň katastrofasyny, ýani adam hukukyny bolýan. Birläşdi, şonuň üçin ine şular adamlar şu ýerdäki ýaşaýan adamlar bu azatlyga öwrünşer. Murat, siz halkara guramalaryndan, bütün Dünya Sağlyk Guramasyndan, Birleşen Milletler Guramasyndan näme garaşýaňyz? Şu ýerde belli geçmelär, men açışym iki sistema öz arasynda ýarşyk geçýär. Demokratik sistemalar, ýani demokratik döwletler we diktator sistemalar, diktator döwletler, diktator sistemalar. Häzirki diktator sistemalar, diktator döwletler demokratik prinsiplere ulanyp, ýani demokratiýa garşy hüjüm edýärler. Demokratik döwletin sistemalary, bütün dünýä şurýaly guramalar şol çykan täze problemlere jogap bermäne taýýar däl düşünen ogum. Şoň üçin haçanla biz hat ýazyp, tuğ edip bir müňlerçe adam ölen soň, onuň suratda tuğutnamasy bolan soň, olam ona baryp ýanky bütün dünýä halkara milletleriň guramasyna baran soň, ondan soň düşünip başlaýar. Ýöne şoňa çeldi, şolary mesaj etmek gaty kyn bolýar. Murat, şuň Türkmen aktivistleriniň birnäçe ýurtda geçirýän protest aksiýalarynyň soňguny endi siz şol protestler barada görüň berseňiz, Birleşen Ştatlarda geçýän soň eşitişimize görä İstanbulda protestçiler batyş astynda bolsa-da size belli bir derejede goşulypdyr. Şu aksiýalar barada görüň berseňiz, şularyň aýratynlygy hem netijeliligi hem maksat barada. Ine mysal üçin Jenewada maşallah. Men Jenewada protest etdim. Bütün dünýä sağlyk goraş guruluguna informasiýa bardy. Sebäbi skandal turdy diýin, ýani uly bir dawa turdy. Bular birinji bilen dawa bolanda näme çyk berdi, näme isleýär diýip soralýar. Şoň üçin şol ýokurky, ýani gatlara, ýokurky ýolbaşlara ýetdi şol. Oňa men gündüzin durumda, ýani bir topar diplomatik maşynalar geçýär, durup geçýär, selip okak geçýär. Bir topar informasiýa içine bardy. İçindäki adamlar, işleyen adamlar geçenle okap durup meňden gürleşip ýene-de gitdiler. Öz işlerine guruluk edip hökman ýetirirler ýolbaşçylaryna Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça. İkinji, Washington boýunça şu biziň aktivistlerimiz Türk elçixanasynyň öňüne baryp Türkmenistana ýollary açyn, Türkmen grazdanlaryň pasportlaryny uzaldyň we koronawirusa garşy görüşün diýen 3 temany galdyryp elçixananyň öňünde protest edýärler. Bu protest ruhsat alındı. İstanbul'a protesta. Istanbul'da sizin bilişiniz ýaly Dursultan Tagawany biz boşatdyk. O ýerde advokat kaziýetiň çözgüklerini, netijelerini görkezdi we boşadyp bildik. Bu bir kanun ýagdaý. Türkiýe Adalet Platformasy bize kömek edýär şu meselede. Yani şonuň üçin biz aktivistlere diýdik 3-4 gün aktivistlerimizi durun. Azajyk garaşyň şu meseleleri biz ýani dogry çözelik. Oňa ýene-de protestlaryň dowam edip bilersiňiz diýip aýtdyk bolýan. Farhat Durdiýew biziň aktivistimiz täze metod tapdy, Farhat metody.
Yani öz öýüne hem plakatlary goýup öňüne oturup protest geçirmeli. Şoň üçin şonuň dünkeden protesti şu nöwhalky bolýar. Muňdaşyndan şu 150 adam çykmaly. Türkiýe aktivistler däl, ýöne halkymyzyň adamlary Türkmenistanyň grazdanlary halky bir kanunçylygy inçidan